Assalamu alaykum, hormatly ağalar, mehman dostlar, akşamlar hayırlı olsun. Bugün il arasında uly hormaty iyi olan Yalmurad ağamyzyň döwlet ojagynyň şanlygyň uly dawara Yalmurad ağam jaý toýuň, tam toýuň gutly bolsun, ýurduňyz garşy alsyn. Her bir türkmen ojagyny, türkmen maşgalatyny şeýle toýlaryň dowamly bolmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Döwlet ojagyňyzy elmide amaşlylar ýaly bagtyar günler höküm sürsin. Döwletli bagtyar ojagynyň gapsy elmide ama toý diýip açylsyn. Şu bagtyar ojagyňyzy çağıjyklyň gülküsi belentden belent ýanglansyn. Ene bugün Yalmurad şanyň döwlet ojagyny toýlanýan toýy gutlap, mübareklep, meşhur aýdymçylarymyz, fadanlarymyz bugünkü toýuň hyzmatyna Ýalkym estrada topory bugünkü toýunyň hyzmatyna Ýalkym estrada toporunyň çeperi ýolbaşçysy meşhur aýdymçymyz Merdan Kakageliýew toýunyny ýüregine betsen en gowy aýdymçylaryndan sizin üçin baş eder. Elbetde Ýalkym estrada toporuny fadanlarlyk edýänler Ustad Halipa Sadannamyz Oradygelli Baýşeýew, Parahat Kuliýew, şeýlede meşhur deprekçimiz Atajan Eýubow toýuň hyzmatyna, şeýlede mehman dostlar, hormatly ağalar, zehindi meşhur aýdymçylarymyz Mekan Şaryýew, Türkmenistanyň atgadan artisti Dörtguli Esenow bugünkü toýuň hyzmatynda bolýar. Elbette ses rejissörümüz Wepajana da minnetdarlygymyzy bildirýär pursatdan peýdalanyp. Bugünkü toýgynym ýurdumyzda meşhur dawarany bir wada bir näçe nokatdan güni ýylymda görkezmäge ukyply bolan Perwana studiosy ýadygärlik video ýarga geçirýär. Elbette toýgyny internet ulgamyny uly meşhurlygy eýe bolan internet portaly bolan istenen.com bugünkü toýun hyzmatyny elbette mehman ağalar, mehman dostlar toýun dowamyny bir näçe goşgular bilen bizem hedil berer. Häzir bolsa Merdan Kakageliýewden ajaýyp aýdymlar haýyş edýär. Dinläň, din jalyň, lezzet alyň. Toýlar gutly bolsun. Köp sag ol ataş aýdanyň gelsin. Assalamu alaykum ýaşlar, doganlar, ýaş kiçiler. Allah jany bugün Eýub bilen maşgala nana Yalmurad şanyň jaý toýy. Yalmurad agam jaý toýuň gutly bolsun, ýurt garşy alsyn agam. Elmedäme gapyňa bu bagtyar döwrüne toy diýip geleli. Orageljan, Parahatjan, Atamjan, sizi sanam, edi gowa. Sizi sanam, edi dostlarym aýdym bilen toýmuzy dowam edýär. Üzdüğümün sayasından Polat bildi binasından Polat bildi binasından Ahdi birlik parak Bolsun deyip yer şarını Size sana Yedi zava Ahdi birlik parak Bolsun deyip yer şarını Size sana Yedi zava Uçup var yandırlardan ağattın kervenlerden Uçup var yandırlardan ağattın kervenlerden Fade bittik öllerin Süncerin çüllerin Size sana Yedi dostlar Ahdi birlik parak Bolsun deyip yer şarını Size sana yedi dostlar
Ömrümün yollarından yollarından Haklı birlik paralı Borçlu deyip yaşarım Fidir kana $700 Haklı birlik paralı Borçlu deyip yaşarım Fidir kana $700 Çok var yağdırmadığın altın kervanlarında Çok var yağdırmadığın altın kervanlarında Haklı birlik para Borçlu deyip yaşarım Fidir kana $700 Annemitli öllerin Tülgüncerin çüllerin Fidir kana $700 Fidir kana $700 Fidir kana